Türkmen denanın öz gyzyna berýän maslahatlaryny menem saňa aýdaýyn gyzym. Ýani ýollaşyň ýanyna sabır bilen kanagat bolgyzym. Ýani ýollaşyňa sabır kanagat bilen höwür bolgyzym. Diýen sözlerini ýagşyja diňle de ýerine ýetir. Ýüzüňe gözüňe esaban et gyzym. Hapazada göz düşmesin. Üstüňden mydama hoşboý ýys gelip dursun. Özüňe, öýüňe serenjam bermek unutma bala. Ajygan wagty naharyň gijikdirme. Uykuda yatan wagty rahatlygyny bozma gyzym. Öýüne baýlygyna eýetçilik gözü bilen bak bala. Kowum garyndaşlaryna syla hormat bilen gara. Hergi sırny ýyle pas etme, diýenden çykmagyn. Gamgyn wagty gülüp oturma, şadyan wagty tam gamgyn oturma gyzym. Sen onu näçe beýik görseň, olam seni şonça edýärler. Ýani ýollaşyň göwnüni öz göwnüňden belent tut. Şeýsen balam, ýani ýollaşyň söýgüsini gazanyp bilersiň. Ejejan, siziň aýdan zatlaryňyz hiç wagt ýadymdan çykarmaryn. Ýöne saňa ýene bir aýtjak zadym bar. Hawaja diňleýän? Hiç wagt ýani ýollaşyňdan öýkelep, men ýanymda yaramaz zat aýtma. Näme üçin eje? Size näme 2 günden derrew yaraşarsyňyz, men bolsa ýüregim agyrar. Soň maňa bagyşlamak kyn bolar. Bolýar eje.